Pyragy dünýäde galan maýypdyr. 360 eren bary gaýypdyr. Goç ýigide ýekelikde aýypdyr. Mert gardaşy üçden, dörtden bäş ýagşy. Magtymguly atamyz e, şeýle belläp geçipdir-de, Eşek göwni hoşdur, çok bolsa saman diýen. Gyş paslynda ine gulaksyz, gözsüzlik, dilsiz ýaman diýen. Ine häzir gulagymyz gulagy ker, dili ýok, gözlerem kör. Gezip ýörenler ýaman. Aş iýmäge barçasyndan diş ýagşy diýen. Ýene-de çörek iýip bilýär diş. Diş içinde gaýratly. Iýmäni bilýärler-de, iýmänem diş çeýneýär iýýär. Ýöne gözsüz, dilsiz, kör bol.